Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban muştaqlary. Hormatly tomoshaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizden şu günkü sanynda siziň ähliňizi hoş gördük. Habarymyzyň şu sanynda Türkmenistan bilen Iran 9 ähnama gol çekişdi. 17-nji iýulnaky aviýa gatnawyň petekler satylýar. Daýhan wanyk işöwürleri teze hyzmatyny hödürleýär. Dünya çempionatyna gatnaşjak milli ýygynylar belli bolýarly habarlar ýetirýär. Gelin bolsa habarlarymyza giň işleýän seredip geçelim. Türkmenistan bilen Iran 9 ähnama gol çekişdi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň Iran Islam Respublikasyna amala aşyran saparynyň jemleri boýunça 9 özara düşünşme hakyndaky ähnama gol çekildi. Bu arada Iran Islam Respublikasynyň prezidentiniň medpugat gulugy habar berýär. Tehrandaky Saadavat köşkünde Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow bilen Iran Islam Respublikasynyň prezidenti Said Ibrahim Raisiň arasynda ýokary derejedäki gepleşikler geçirildi. Gepleşikleriň jemleri boýunça iki ýurdun dowlat başlyklaryny bilelikdäki beýanata gol çekdiler. Şeýle hem iki ýurdun hökümet wekilleri bir neçe ilalaşyklara gol çekdiler. Gol çekilen ilalaşyklar Türkmenistanyň Ahal welaýaty bilen Iran Islam Respublikasynyň Demirgazy Horasany welaýatynyň arasynda sowda ykdysady, ilmi tehnika we medeni hyzmatdaşlyk boýunça özara düşünşme hakyndaky ähnama. Türkmenistanyň Balkan welaýaty bilen Iran Islam Respublikasynyň Gulistan welaýatynyň arasynda sowda ykdysady, ilmi tehnika we medeni hyzmatdaşlyk boýunça özara düşünşme hakyndaky ähnama. Türkmenistanyň Mar welaýaty bilen Iran Islam Respublikasynyň Horasan welaýatynyň arasynda sowda ykdysady, ilmi tehnika we medeni hyzmatdaşlyk boýunça özara düşünşme hakyndaky ähnama. Türkmenistanyň telewizioniýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky dowlat komiteti bilen Iran Islam Respublikasynyň teleradio ilimleri korporasiýasynyň arasynda özara düşünşme hakyndaky ähnama. Bilelikdäki maýa goýum komitetini döretmek boýunça özara düşünşmek hakyndaky ähnama. Ulogu üsläşir hyzmatdaşlygy ösürmek babaty özara düşünşmek hakyndaky ähnama. Daşgor gorama hyzmatdaşlygy babaty özara düşünşmek hakyndaky ähnama. 17-nji iýulnaky aviýa gatnawyň petekler satylýar. Russiýanyň Türkmenistanaky elçihanasynyň Telegram jemgyýetçilik toruna berilen maglumaty görä, Türkmenistan aviýa kompaniýasynyň amala aşyrýan Moskwa uğurly gatnawynyň aviýa petekleri satylýar. Aviýa petekler 14-nji iýulda saat 15:00 Türkmenistan aviýa kompaniýasynyň Aşgabat şäherindäki kassalaryna satylyp başlandy. Meýilleşdirilýän gatnaw 17-nji iýulda saat 10:00 amala aşyrlar. Biletiň ekonom klasynyň bahasy $612. Tölegün görnüşi boýunça ýolagçylar aviýa kompaniýadan takyk maglumat alyp bilerler. Russiýa baryan daşary ýurtlar raýatlardan soňky 48 sagatyň dowamynda COVID-19 barlygyndan geçenligini tasdiklayan resmi namasynyň talap edilýändigini ýatladýar. Daýhan Bank işöwürleri teze hyzmatyny hödürleýär. Türkmenistanyň Daýhan Bank dowlat täzeçilik banky işöwürleri hasaplaryny dowrap we ýöneköy usuly dolandyrmaga mümkinçilik berýän menzillary bank hyzmatlary ulgamyndan peýdalanmaga çagyrýar. Bu hyzmat ulgamy işöwürleri ýurdumyzyň eslerini künjegünden internetde birikdirilen enjam arkaly töleglerini geçirmäge, hasaplarynyň galyndasyny barlamagy we olaryň göçürmesini almagy, garzlaryň hemde depozitleriň töleg tertibine görmäge mümkinçilik berýär. Bulardan başga-da işöwürler banka gelmeden, bank bilen online tertipde habarlaşyp hemde durly görnüşli bank amallaryny ýerine ýetirip bilerler. İşöwürler menzillary bank hyzmatlary ulgamyny birikdirmek üçin Türkmenistanyň Daýhan Bank dowlat täzeçilik bankynyň merkezi edarasyna ýa-da islendik şahamçasyna ýüz tutup bilerler. Müşteriler tarapyndan degişli resmi namalar doldurulandan soňra bankdan alynan ulanjynyň adyny we açar sözüni ýöret internet sahypadaky salglanma girdip bu hyzmatdan peýdalanyp bilerler. Türkmenistanyň Daýhan Bank dowlat täzeçilik bankynyň mezilary bank hyzmatlary ulgamy işöwürlere pul serişdelerini ygtybarly dolandyrmagy we wagtlaryny taşytlamagy ýardam berer. Dünya çempionatyna gatnaşjak milli ýygynylar belli boldy. Şu ýylyň noýabr-dekabr aýlaryna Katar dowlatynda geçirijek futbol boýunça dünya çempionatyna gatnaşjak milli ýygynylar belli boldy. Çempionata gatnaşmagy hukuk gazanan soňky milli ýygyny Costa Rica boldy. Olar play-off tapyryna Teze Zelandiýanyň ýygynysyny 1-0 hasabyna ýeňdi. Şeýlelikde Costa Rica ýygynysy E toparçasynda Ispaniýa, Germaniýa we Ýaponiýa bilen bäsleşer. Katardaky dünya çempionatyna gatnaşjak ýygynylar we toparçalar. A toparça: Katar, Ekvador, Senegal, Niderlandlar.
B toparça Angliya, İran, Amerikanın Birleşmiş Ştatları, Wales. C toparça Argentina, Sauda Arabistani, Meksika, Polşa. D toparça Fransa, Avustraliya, Daniya, Tunis. E toparça İspanya, Costa Rica, Germaniya, Yaponiya. F toparça Belgiya, Kanada, Marokko, Хорватия. G toparça Braziliya, Serbiya, Şveysariya, Kamerun. H toparça Portugaliya, Gana, Uruguay, Günorta Koreya. Dünya Çempionatı 21 noyabr 19 dekabr aralığında geçirilir. Üne mehriban muştoklar. Atawatan TV'de saylanan haberler gepleşigimizin şu günkü sanında size yetirmek isteyen haberlerimiz şulardan ibaret. Hormatly tomaşaçylarymyz, şeýlekem Türkmenistan'ın prezidenti Xi Jinping'i doglan güni bilen gutlady. Aşgabat Tehran Suwda merkezine döretmek teklip edilýär. Yaş oglanlar üçin harby gullugyň möhleti bir gezeklik iza süýşürler. 15 iyun Yıldızlar näme diýär? Günlük teleýnamy ýaly habarlary atawatan.turkmenistan.com saytymyzdan okap bilersiňiz. Gepleşigimizden eneki sanyna görüşýänçek hoş ta bolun.